Gadyrly illeşlemez we studentlemez. Bu ekranlar salgylar Belarusiýa döwletinde okuyan illeşlemede niýetlenendir. Görşüňiz ýaly bu ýerde iki insanperwerlik guramasy görkezlendir. Şeýle-de ýazylmaly arzanyň nusgasy rus diline çatylandyr. Şular bellige alyp aşagyna öz kontaktlaryňyzy, ýagny birinciden dogry adyňyz, familiýaňyzy, ikinciden häzirki okuyan okuwjaňyzy we onuň ýerleşýän şäherini, üçünciden habarlaşmak üçin telefon nomeryňyzy we e-mailiňyzy çatmalysyňyz. Şeýlelikde olar sizden habar tutup bilerler we degerli kömegini ýerine bererler. Şeýle-de haty iýerilen soň olara göni telefon ýa-da messenger arkaly ýüz tutup bilersiňiz. Kömek soraňyzda diňe azyk önümlerini soramak bilen çäklenmäň. Eýsem akademik okuw ýylyna gerekli finansiwy kömegini soraň. Bir ay kömek gelse-de taýyak gelýänçe ýumruk diýilendir. Ýaşlamaz. Biz size üstünlük arzu edýäris. Saglykda görüşelim. Sag bolun.